Heme salam. Bugün abzorda Jator 2023 Xitaylan maşini. Kendi adam yazdı bana şu maşini abzor etdip geldik şu an Marin stayankalarının birine stayankan görköz. Stayankada bir giden maşin var. Nesip olsa Jator abzordan soň stayankanın içinde de abzor kitecek abzor eders maşinleri bakalarda zatlarını yazıştıran stayankanın nomerini koyuyor. Kime kızıklı olsa stayanka jaň edip maşinin bakaları soran düğünde bakanı 35 000 deyse 30'da sonra 25'e sonra option alarlar verirler size. Şimdi başladık abzora. Hazır maşin vardı abzor edeceğiz. Ondan sonra komplektatsiya vardı edip verecek. Son kapoda geçeriz. Daşına geçeriz. En sonunda men öz aýratyn bir pikrim şu maşin vardı. Şonam goýja dinleýän ondan soň rişad edin özüňiz. Şu maşin siz almalymy ýa-da almalymy? Şoňalçyk owadan pul çaşy var. Pul çaşyna terdiň näle owadan? Inni pul çaş jüýümizde gelýär, maşinin özü açylýar. Ruçkadan haladym, galyp çykdyrýar. Birinji bilen salona aýdyp berýän komplektatsiya, ondan soň kapoda geçeriz. Rulun ýagdaýjygyna. Şu rul gateroda owadan gördüm. Siziň özüňiz rişad ediňni. Rul siz üçin owadanmy ýa owadan dämi? Skor geçirilýän bärdedir. Amerikansk maşinlarda bolýar, asnawno ýadyňlaşam, duta bolanda zatda gelýärdi. Mercedeslarda gelýär, CLS-da köp maşinler gelýär. Indi muňa geçdik. Maşin молодёжny, gönüje seredeňde bilýär, ýaş oglanlar üçin we gyzlar üçin edilenni. Bu maşin 30 ýaşa çenliler, ýani. Oja 30 ýaşdan soň äger pahan şunu sürmejegi belli de. Ýaşlar üçin bolmaýar bu maşin, ýöne ýaşlar üçin, gyzlar üçin diýilýän maşin. Elbetde start stop knopka. Gat çalty otlan ýaraýar. Rul yeňiljek, ýöne külýükäňde de pırlap bolýar. Gat yeňil. Ullukan monitor Tesla'ň stilini edipdirler, ýöne Tesla'ň has bollar. Soň besprovодной зарядка ba, elbetde podsvetkalar var. İň halan adamın şurada podsvetka öz nastroýanyna görä şeýle ütköp bolýar. Ondan bir agşam haýyş ederse oglanlardan agşam aýratyn bir wideogyny uradysynlar YouTube üçin çekilen. Kapyň garadyňda monitorjyk we daşar gradus görkezýär. Şol monitoryň garaları hem şeýle ýan-ýandyr işiklere çenli. Ondan bärler alkantara gapyda da şeýle koja bilen alkantaran garpdyrlar. Plasmasyň kaçtysy bäre tarpeda bir hil plasmasa yumşajuk. Ýöne üstüne rezin çalınan näme şoňlar. Bärne plasmasyna. Ýöne bär plasmas däl. Bu yumşajuk bir zat edilen üstü gowy. Edil kaçtysy nähilek ona bilemzok. Maşiniň ýene kaçtysyny gatkan adam sorar. Kaçtysyny bilemzok biz. Näme üçin? Sebäbi duta bolanlar, dut kameralar, babiçkalar, tolsanokda bolanlar biz kaçtysy gat gowy diýäse. Näme üçin diýär? Ýyllap biz onu sürüp görýäs. Onuň 18 kameralar var, 20 kameralar var. Adamdan köp saýtda takrydasy var, onsy var, munsy var, kän çydamly däl diýär-de. Onu sürüp görenler diýär şonu. Onuň şoňa görä biz
bilyas uca. Bu maşin täze çykdy. Intak bunu sürlen ok hiç şeli. Biz bunu sürsök 1 ýyl 2 ýyl şonu uca aýdyp biler kaç sosun näýlekligini. Indi koja sidenya. Teredin oğlanda. Elbette padagraf vilçilyatsa sidenya ba. Kaptalcı şeyle alkantara edipdirler. Koja salon. Kaç sosu gowy. Vrodu gowa mengze. Qaranam şu görürse täze maşinna. Sidenyan üstüne gat oğudun edipdirler şu paketini. Pakette maşinlar arkan paketini ayrılmalıyan. Sebebi alacak eti gelir min ıydınlar. Jetor diperde yazıktır. Elbette panorama hazır açık görkezeyim size. Son ikincideki yine basacağım polunu açmak için. Böyle kan uçuralım. Luk. Elbette. Luk çağırsın açılsa. Polunu açılıyor. Kovulada. Polunu açılıyor. Berde hemme knopka. Maşinni aytmalar yine knopka gatı az panoramacını açıp sürerler. Knopka gatı az. Sana aymal knopka var bir. Şu avarilka var berde. Start stop onu hesaplamasan böyle. Böyle knopka da yok. Hemme zat monitorda. 360 kamera olanlar. 540 gradusda aynı. Hemme yerini alya yani. 3D'ye geçiriyoruz. Ana bizim maşinimiz. Drone yerimiz. Bu aslında gıylar için. Ne için parkovka nasıl erdin? Neyle? Parkovka edip bilmeyenler daslar bolýar. Aslında oyunu gıylar dip prikol tutayım ben. Ay maşin digireyin. Nisen digirip bolmayan da bu daçıklarla 5 san kamera var. Çırağın da monitordan yakılıyor. Emme dat berde monitordan. Bu da avtomat. Bu da şu an ölmeden yaktık. Şimdi asüşeyneye geçtik. Salonun asüşeynesi. Yani berde şeyle kaptalar. Katoğudan öyle akşamki vizatını elbette koyuyor. Size şunun içinde görünüyor. Şunun içinde şu an görünüyorlar. Yani neyle? Yakın sıraya. Her kilçek çıracı edip böyle. Ona göğü ettik. Şu an şunun içinde bir görünüyor. Akşam katoğudan öyle da akşamlarında. Ne? Barda çok küçücük. Ullal. Bak bir şey kiçi bilemok. Nem için böyle mınga kiçettirler. Material gatı goğu illeyen olaylar. Priyatınca olaylar. Edil şollar. Kaptalcıklar hem yan yandırlar. Size görünüyorum şu an şeyler. Berde görünüyor da ber köle düşüp duranı. Edir ber geçirer operatörü. İşin hem kıracıklar yan yandırlar. Şu an görünüyorum. Pavorotnu yakamızda. Seyredin ne kelek. Yine menden köp sorayanlar. Cruise control badır mınna. Köp olan son soruya. Ondan son berde şurada bir kameracık var. Seyredin. Biz görümüzde bize aydılan zat şu. Adamı seyrediyor yani egerde esi sürüp baryan, şaşayan yağdayına ya bir zat bolon yağdayına birden bir zat bolsa esini maşinin öyle duruyor avtomatik. Bu funksiyon. Şimdi arka sidyenyalara geçeceğiz. Berde de elbette viltilyatsa ve abagraf elbette berde de ondan sonra berde yönü kontrol eder hissadımız yok. Bir şöyle zaten ben fikir ettim berde de fortakyalık knopkacıklar bolor kontrol eder yönü kıynasak da oluyor. Arkayı işgem edil önkyalı patsvetkalı şu an görünüyor çalaca gündüz ondan sonra odan görünüyor patsvetkalı alcantara ruchkacık priyatny bilen ol şahsçı melaçaq diýler. Edil şol şu melaç zatlary realno priyatny bir illeýän gowy. Bu knopkacıklaryň basylşy kojaň bilen illeýän priyatny da realno gaty gowy edipdirler. Maşin gatymy ýumşakmy diýip sorajaklar üçin intak bilemzok, ýola çykamzok sebäbi ullokan 20'lik diskler gaty owadan diska söz yok. Bagajnik, arka faralar. Äder ýakynladym görkezin. Owadan Lexus'a meňzeýär. RX knopkada da açylýar. Oglanlar
pultda da açılyandır. Şuňalçak bagajnik täze maşin olan soň hiçsat zapas kalan ýagdaýy yerindedir. Hemme zat inte ulanyp görülen hatda. Bar zat täze. Görüşüňe däli. Bäri de bir kelçek bir zat salar ýaly. Ojuk-puçuk salmana yer. Bagajnik özüne göre gowy, uly, elbetde ulaldygan bolýandyr. Sejenyalar ýatyryp, ýöne bir şuat ýatyrmaly onu sebäp paket ýyrtylmasyn ýanda. Bärini paket asar ýaly bar eken uçgajynda. Akuratynja. Kapoda geçer. İň bize gyzykly yer. Men gatken pretenziyalam bar kapotda. Kapoda gatken pretenziyam ama näme üçin häzir bilersiňiz. Galryana şunu. Agyr, liçna men üçin. Agyr hemem seredin. Ruchnoy. Görýäňizmi? Ruchnoy, ýagny şörik bir 25 30 dollar, 50 dollar maşynyň üstüne goşup ýa Hytaý kompaniýasy Jetur şörik şeýleje 2 sançak zat goýlar ýa birini goý hat. Hidravlikiski bir zat bar, galryan şonu goýsaň gül ýalak bolardy. 25-30 dollar goşup goýýar, şo taýda ekonom etdiler da Ruchnoy. Ol juglu sürem, men o kapot ito agyr ýeňillel kapot. Bolmasa maşinalar degenler şpaklyovka ile beýle zat diýjek bolatyr bank. Maşin hiç degmedi, hiç sürülmedi maşin näp degdin da. Ýagny täze paket alynan. Motor 1.6 turbo 190 atın gücü diýär. Birden 100'e çennem 8 sekund diýär. Ýöne şu maşin 8 sekundda çykanok 9 sekundda çykýar primerna. Onam biz bir gün barar. Yola çıkamızda atak berdi 60'a 70'e çenni sürmek bolýar. 60'a 70'e primerna çıkarıp biler berdi. Arasaca turbinası anaňardadyr. Ana şuňa alçak. Ýene şuda jugly sürýän ýalak bolýan o bile. Hemme zat gowy maşynyň bir şu problemi. Şojaşdan beýtmeýmeli. Maşyn funksiýonlary bardy aýtdyk. Masaj sijenýe zat ýokdur berdi. Maşyna minnime şuat. Maşyn işlemini durdy, howa vurdy. İçini ıssydyk goýupdyr, ýani gowy komfortly howa jet goýupdyr. Bolmasa hiç saat işledem o. Özü işledipdir. Berk mentora gelýäs. Berde sazap bolýar. İçini hemme zat mentordadyr olanlar. Klimat kontrol zat özüňiz näme edesiňiz ese hemme zat berdedir. Hangi bolsa bir öçürük goýalar. Öçürelim muny. Pakaşda gerek gel. Sebäbi näme üçin öçürdüm? Ventilatorun sesi mikrofon eşdiler, soň nepriýatny bolýar. Inni ýokarjy goý. Şu bär barda aýtmadym ýa. Ýokarjy goý. Gara Lada Lexus F Sport var. RX F Sport şoňkaly edipdirler. Katogodan otur gapgaraja. Kamera berde polny salonny kamera alýan badyr. Zavodskoy kamerasy bar. Kamera almak gerek gel. Olanlar maşin barda aýdyp bermedik funksiýa bolsa siz ýazaň sebäbi hemme zat kelläňde galanokda serony ýatdan çykyp bilýändir. Berde WhatsApp'da da ýazyp bolýandyr, internetde çatyp mesele ýokdur. İnternetde çatyp bolýar we telefona çatyp telefonu da sazap bolýandyr. Ana şo zatlaryny ham aýdaýyn-da. Gireling menüsine girsek siz özüňiz görersiňiz. Navigator elbetde bar, Zavodskoy. Iň kezelýeri maşina hazır sürüp görýäs. Rejim 3 san rejimi, ekonom, обычный ve sport rejim. Edil bu sportивный maşina däl. Na переключателler. Skorda näl geçe? Tormoz basdyk. Ýokary getdik. Ra geçdi, ýagny arka ýda. Gönem monitorda çykýar. Ondan soň kaptaly basamyza, parkovka. Aşağımda. Bolly. Ýetgeç kyndaly ýok. Başda bir öwrenşänçäň zady berde gözleýän atak bir kısa sürüngden soň öwrenşäň. Glawny berijek sonra, bu maşyny zapças barmy? Nähile gitdäm diýip sorajaklar we oňarlýam diýip sorajaklar we elbetde zapças hamma oňarlýarym. Danny moment bu maşyndan Marvel aýtdy 2 sanagy we Aşgabatda Kenya ýerdi. Başga vilayetlara bilemok. Şu ýerde şu maşyny zapçasyny getiren firma, kompaniýa, magazinler siz biz reklam edip bilerdik, biz bilen hyzmatlaşyk eden bolsaňyz, ýöne biz bilen hyzmatlaşyk etmediňiz, şoň üçin reklama siz goşup bilemok. Reklam etdirjekler, ýokma suratda aşakda ýazyň. Maşin barada näme edýän bolsaňyz, oňarýaňyz
zapçat getirýäňiz ýa maşyn zakat edýäňiz. Opşan maşyna değişilmäňiz baý bolsak, reklam etdirmek isleseňiz, meňden habarlaşyň. Aşagda opisiýada meň bar kontaktlarym bolar. Maşyn biraz sürüp görelim. Maşyn täze esi stoyankadan käbä çykmasyn kän isän okda ýöne haýsat kotak sürýäs, ýyna sürýäs, şoňalak öňki alak näçe çykyşynda adyny barlap bilen zok gynansak da. Şoň üçin karakteristikasyny goýýar. Esinde de düşünýän sebäp satlyk maşyn, gorkýarlar, şondan käbä kän çykardyklar gelenok, ýöne serawna. Seredin, men uje sürüp başlaýana görkezýär ýapalmy. Hemme zadyny, degreýini ýetem degirip bolmaýar maşyny. Görýäňizmi? Nähilek. Bar ýöne niprevişne şöre, atak. Gowy. Şoş kıstında adını görürler. Niprevişne şöre. Şoňa öňüde çalaja sürüp görýär. Näme bolsa da bolýar. Bir abzora ýene gelmeli. Bir tanış oğlanlarda da onasa. Onunla bir has gowy sürüp görkezler. Şoňa ýoluň heýlerak ýerine sürýär. Nähilekligini bilmek üçin. Gata däl. Gata däl maşyn. Şoňa ýoluň käbä büdürsidir ýerine sürýär. Ýöne Ulubatda nähilek edel 90 nokta bolança ýumşak däl bolup biler. Ýöne selany. Sürülşi ýeňilmi? Gaty ýeňil. Şäbeýiklige çykýas. Mesele ýok sürülşinden. Ýeňil. Bar şonça zat. Men özü gider etdim, o gaz basmasam özü gidenem. Gazam gün bassın gidem. Pikirlenýär, şo interesna. Gaz basaň da çalaja pikirlenýär. Sebebi ekonom rejimde duraşanlar sport rejime geçireňde pikirlenmez. Ito bärdeken basam bolma. Şey dip knopka nasyn parkovka geçdi. Gowy sürülşi elbetde gowy haladym. Opşam aýdaňda maşyn elbetde. Maşyn barada aýratyn bir pikir. Maşynyň bahasy bolýan ýeri $23.000 naşy maşyn. 23.000 berilýär, degim ýok. Bärde stoyankalar nomerini, ýa-ni stoyankaň nomerini goýjak, isteseňiz jaň edin, gürleşiň has bärak berse, ýöne bize diýen bahasy inson baha 23.000 diýdi. Bu maşyn kimler üçin? Häzir menden her bir videoda, her bir abzor edemde bir maşyny menden soralýan sorag, daýan sen şunu abzor edýäň, ýöne sen özüň şu pul berip şu maşyny alardyňmy diýen sorag bolýar da menden. Edil şu wagt şu soraga men jogap berip bilemok. Maňa maşynyň motory has güýçli bolsa go, minimum 3,5 bolmaly maňa. Men özüm birazçyk gowurýan ol abgon zat edeňde şu basaňda bilen maşyn ýaplasa gowurýan ana. Ýani ýaplasa diýemde strakan ýaplamalar, ýyza zat edýär özüge. Sürýänler bilýändir. 3,5 edil şu baha bu maşyn men alanymdan liçna men özüm Lexus alardym. Dogrymy aýdaýyn. Yes, Lexus 3,5 Kopartdan zakat etsem belki 25-26 düşer 2022. Ya da RX alardım. Doğru maydan. Bu da RX'e mende bu maşynna ýönü funksiolarken çem Lexus'tan ýyly täze ekonomi üçin kstati 100 kilometre 10 litr ýakýandyşy. Ekonomi üçin onuň galanam kusta her kim öz kus bolýar. Bu maşyn ýanky aýdyşym ýalyk yaşa olanlar ve
gyzar üçin niyetlenen. Bu men liçna öz pikirimdir. Oň bilen siz isteseňiz razylaşýaňyz, istemeseňiz razılaşmanan bilersiňiz. Razılaşsaňyz, razılaşmasaňyz kommentariýada ýokpan ýazyň. Like, kommentariýa ma motivasiýa berýär, ýerlen turup video çekmäne gitmä. Şoň üçin gaýrat edip like çaş, kommentariýa we ýokman agda bolun. Geçenki Ford'un videosundan soň agda bolaýyn demden soň uja 85% etdik. Ondan 95% podpiskasy görýärdi. Indi 85% men videolarymmy podpiskasy görýär. Olaram podpisasiýa edin, gaýrat edin. Siz üçin kisat, men üçin gaty bu motivasiýa. Uja 10 000 ýetelik, 1,5 000 galy, 10 000 ýetelik, idealçy has go kontent çekelim. Ana şuň ýalak video bolanlar. Men öz pikirimi aýtdym. Siz öz pikiriňizi şu videoň kommentariýasyna ýazyň. Gownuňyz ýaran bolsa like goýun. Maşin haladym, halamadım diýjek gel. Dogry maýdan ýöne bu baha berip men Lexus salanym gowy. Otaýda YS we otaýda RX we bakalar primerna deňrek. Ana şuň ýaly video bolanlar. Jaňyz sag bolsun.